Türkmeniň abraýyny aldyňyz-ha siz ýigitler. Eý, jowalla! Ertäki gün bijal oglana siz mes'uldyrsyňyz-a. O eline tutup ýören ogluňyza mes'ul-ha ertäki gün siz. Taryh siziň etýän işleriňizi ýeke-ýeke sept-zept edip otyr, tesbir çekip otyrýar. Türkmen hiý bir şu mala çenli taryh kökezdimi, türkmeniň şunça horlananyny kökezen däldir. Türkmen şu mala çenli sarafraz gelýär daha. Emma siz wujuda geldiňiz, türkmeni dargatdyňyz. Kelläňi galdyr göreýin seniň. Gaýratyň bar bolsa, gowja motor münüp çyk şeýläk sen bir. Depäňe wursullaýýan. Ýa gowja maşyn münüp çyk şeýläk göreýin. Depäňe münsille. Ýa eliň doldurda pul alda çyk bankdan gaýratyň bar bolsa. Häý bet bende hudala. Betbagt bolduk ha biz. Türkmeniň abraýyny dökdük ha biz indi. Türkmen me serkup etdik ha özüni elimiz bilen. Türkmen wireş kön. Emma o zaman aýdardylar türkmen endamlary dyglardy. Kimiň juraty bardy türkmeniň namysyna näz etsinler. We sen özüň bir parka aýlap ýöňde. Buk, buk edip, geliň meň namysym gözläň owadan mowadan näme diýip. Hi adam namysyny namaýyşa goýar. Ine park diýip bir bela çykdy kümmetde şu mahal. Bilýäň näme itdi 60 döwüje dagy. Lapjawally üýşüp, pyçaklaşyp, näçe heleýleri zahmy etdiler, näçe gyzyň dä endamyndan tutup etdi, ony ýere süýrediler. Näme diýip barýaň şeýle? Oňa-da welaýatlyň hemmesi gülüp otyrlar masgara edip sizi. Biz gülmäne halymyz ýok eger bize gaýrat bar bolsa biz aglamaly baýak şa. Emma seni jawan, eý jawan, o motoryňy münüp dar-dar edip oň yzyndan ýetýäň. O jawalla motor beren bardyla oň elinden baryp elindäki 200 tümen 500 tümen alanakla oň oň elini okalap barýarlar yzyn. Eý hudaý! Eý hudaý! Näjüre kelläň galdyryp gelmeli? Kimiň namysy ol? O-da enzary merdumdany. Heý sizde bir gaýrat ýokmy? Şuur ýokmy? Ýa şu şümüni zindi gidýänleri? Ýok, bu däldir. Siz özüňiz betbagtçylyga barýaňyz ahmal. Emma indi pygamber näme diýýär? Eý, millet! Men size aýtýan, hoşýar berýän, hoşdarlyk berýän, o murty şah ýany edip goýmaň. O murtuňy şah ýany edip, öýde hurrupuk edip ýatmaň. Halaniki biziň namysymyz daň atýança kimiň ýanynda raks edip otyr? Ertir bir bela başyňyza gelende gaýratly boluň bolýaňyz. Boljakdan gork, boljakdan gork, bolandan gorkma!